Kara krem çaldım. Düşünürüp bilýän mi? Hani durmuşda biraz Allah Taala bize ilki gowzat görkezýär. Şonda maşallah Allah'dan bize de yetirsin diýip bilseňiz, Allah'dan ýeregiç ýetirýär hemmesine. Her benne. Gowzaty görüp bilmän beýseňiz, onu görkezenimi görüp bilen intäk men beräýsem näme bolar diýer-de. Görkezenimi görüň agaýyz, görüp bilen şo zatlary. Men alişni oğlum bolsun, gyzym bolsun şolary ýaly toý etmek arzugum Allah'dan yetirsin, toýdan yetirsin. Uşsa uş çokmy? Ha? Ya, gip gıyvati. Me? Ne emetse onu?